Hazır haly baradaky maglumat. Rossiýanyň çäginde ýerleşýän Daglyk Altaýda gadawagtaş işler geçirilenine tapylan çitme haly. Sergey Urudzenko bilen Mikhail Gryazov 1929-njy ýylda Dagyň günnäger çägini, ýagny Rossiýa bilen Mongoliýanyň serketleşýän ýerini barlap öwrenip başlaýarlar. Barlyk işler 1949-njy ýyla çenli dowam edýär. 5-nji Padyrk tepesi atlandyrylýan ýerine gadawagtaş işler geçirilenine barly bir adamyň ellerilmedik guburunyň üstünden marlýar. Bu ýerde tapylan ýer deminiň aýratçynlygy oňa geçen çyýgyň buğda urulyp, o ýerde goýulan zatlary asyrlaryň dowamyny çüýremekden saklamagdyr. Bu ýerden jeset, atyň ystahany, keçeden taýýarlanan kojalyk we at esbaplary, geyim möýlekleri we çitme haly tapylýar. 5-nji Padyrk tepesinden tapylan haly gowy saklanyp galan tapynylara degişlidir. Arheologiýa we awatlyş tilsimatlarynyň kämil bolmagy bu hala zeper ýetirmän ýer zemininden alyp çykmaga mümkinçilik berýär. Halynyň adawlyk bölüginiň zaýalanmagy onuň asyl durkunyň saklanyp galmagyna päsgel bermeýär. Padyrk tepesinden tapylan haly iňe dördüle ýakyn görnüşdedir. Padyrk halysyna çeperçilik taýdan berilen baha. Öz boluşly kompozisiýasy, renkleriň sazlaşygy, çitimleriň dykyzlygy, utlap ýören saýgaklar, atly eskerler, grifonlar. Haly mikroskopda synlananna onu dokumak üçin mämişi gyzyl, açyk ýaşyl, sary, gara renkli sapaklaryň ulanlandygy anyklanýar. Padyrk halysynyň 1 metr kwadratyna 360 000 çitim ýerleşipdir. Munyň özü ýokary görkeji hasaplanýar. Halynyň garanak şökmünne daşky aýlawyň her tarapyna gyzyl düşüň ýüzüne 7 sany atly eskeriň şekilde dokulan. Içki aýlawyny tary düşüň ýüzüne otlap ýören saýgaklaryň şekilde dokulan. Saýgaklar bilen atly eskerleriň barýan ugry biri-birine garşylyklaýyn saklanan. Halynyň merkezinde 24 sany 4 burçlugy, gyzyl düşüň ýüzüne gül şekilleri, naqşlar ýerleşdirilen. Padyrk halysyna ilmi nazariýet. Padyrk halysynyň gelip çykyşy barada dürli ilmi çaklamalar bar. Onuň Altaýda dokolmadygy anyk. Ol Aziýanyň önümi. Ol antik döwrüne degişli bolup naqşlaryň ýerleşdirilişi musulmançylykdan ozalky wagta degişliliginden habar berýär. Padyrk halysynyň nepisligi, halçylyk sunugatynyň biziň eýýamyzdan ozalky 5-nji asra çenlik hem uzak ýoly geçenligini we kämilleşenligini görkezýär. Ulanlan çeşmeler, Daglyk Altaýyň Padyrk tepesinden tapylan biziň eramyzdan ozalky 1-nji müňýyllygyň ortalaryna dokulan diýip senelenýän bu haly häzirki wagtda Sankt-Peterburgyň döwlet ermitažyna iň bir gymmatly eksponatlaryň biri hökmünde saklanýar. Halynyň haýsy halka degişliligi barada ol orada işleýän hünärmenler, alymlar köp ýyllaryň dowamyna manydaş bolmadyk ilmi işler, makalalar çap etdirdiler we bu iş häzir hem dowam edýär. Halynyň gadymyligi, naqşlarynyň kämilligi, çitimleriniň nepisligi, onu döreden halkyň halçylyk sunugatynyň binýadynyň gatyk adymydygyna şaýat bolýanlygy sebäpli halçylyk sunugaty bilen meşgul bolýan milletleriň wekilleri bu halynyň özleriniň güdün suwd etjek bolup azara galýarlar. Bu haly Daglyk Altaýa nireden gelip düşdük diýen sowala Kavribusinis.ru internet saýtyna şeýle maglumat berilýär. Biziň eramyzdan öňkü 2-nji asyrda türkmen taýpalarynyň Dag, Parfian, Ata-babasy häzirki Türkmenistanyň çäklerinden Altaýa we Mongoliýa tarap ýörüş edipdirler. Olar öz ýanlary bilen halçylyk sunugatyny hem Merkezi Aziýa alyp gelipdirler. Olaryň gelmegi bilen bu ýerlerde şöhratly türkmen atlary hem peýda bolupdyr. Soňra ol atlary Hytaýlylar asman atlary diýip atlandyrypdyrlar. Belli arheolog Masson uly 1949-njy ýylda 5-nji Padyrk tepesinden tapylan köp renkli ýüňden çitilip dokulan haly gadymy Parfiya hallarynyň durkunyň nähili bolanlygyny belli bir derejede göz öňüne getirmäge mümkinçilik berýär diýip belleýär.
Dağlyk Altaýyň Pazark tepesinden tapylandygy sebäpli Pazark adyny alan bu halynyň türkmen gowumlarynyň halyçylarynyň elinden çykandygyny türkmen taryhçysy professor taryh ilmläriniň doktory Öwed Günnoğduýew haly türkmen kalby atly ilm makalasyna degerli delilleriň üstü bilen suwud edýär. Talgylanylan makalanyň başynda bu gadymy haly barada baryp 1914-nji ýylda Felkerzam eger kimdir birini iň bolmanyna bir ýola gadymy türkmen halysyny görmek meýesser bolsa, dokulyş usuly barada aýtmanyňda da onuň naşylaryny hem ol hiç wagt beýleki taýpalaryň we halklaryň halysy bilen garşyşdyrmaz. Halydaky öz boluşly naşylary, deňi taý bolmadyk renk sazlaşygyna, haýsydyr bir geometrik şekillere düýpli düşündiriş bermek mümkin däl diýip mysal getirýär. Zalatoy Aryol saýty Stary Gody jurnalynyň 1915-nji ýylyň iýun aýyna sanynyň Baron Felkerzamyň Starynny Kavris Redny Aziýa atly Orta Aziýanyň halklarynyň hallaryny düşündiriş berýän maglumaty çap edýär. Ol işte türkmen, qırgız, özbek, qypçak, kungrat, garagalpak, lekay, Owganstanyň buluşlaryň hal önümleri hemde olara salynan naşylar barada düşündiriş berilýär. Beýleki taýpalaryň we milletleriň hal naşylaryna berilýän düşündirişiň ne derejede dogrulygy barada kelam aýtmaga çakym ýok. Emma awtoryň türkmen hallaryna, Dudynyň maglumatlaryna salgylanyp özbek hallary diýip düşündirmegi, onu da türkmeniň Beşir, Gyzylaýak, Kerkin aşly hallary, nämçündir bu hallary Türkistanda hatda Kavkazda da özbek hallary diýip atlandyrylmaýar diýip geň almagy, onuň hal naşylary boýunça türkmen hallaryny aýyl-saýl etmekden ejiz gelendiginden habar berýär. Ol türkmenlerde de Gyzylaýak we Beşir atly taýpalaryň bardygy barada Bagaliowanyň tasdiklaýandygyny belleýär we ahyrynda da bu mesele entek anyklanmagy talap edýär diýen pikiriň üstünde durýar. Maglumatyň ýazylandan bäri bir asyr wagtyň geçendigini, ol adamlaryň saýry milletdenligini, o döwürde isläň maglumatyny tapmak eleterli bolmanyny we ýene bize mälim bolmadyk köp sebäpleri özüňne tutsaň belki öýkelemeli hem däldir. Ýöne şunuň ýaly maglumatlaryň alim adamlaryň ilmi işlerine saklanyp galmagy, türkmen halysynyň otunyň renk sazlaşygynyň hem naş salyş usulynyň hiç bir halkynka meňzemeýändigini, o naşylaryň ýöne bir dürli renkli sapaklar bilen çyzylan çyzyklar dälle, many mazmunly ýazylan wesiýetdigini, iqrarnamadygyny açyp görkezýän gowrumly işleri etmäge borçlandyr. Türkmen halysy barada daşary ýutuljahan keşdeleriň, halyşynaslaryň ýazyp galyran maglumatlaryna ýüzleneninde geometrik köp gyraňly şekiller diýen sözlere köp gabat gelmek bolýar. Türkmen naşylaryna 20-nji asyryň ahyrlaryna çenli geometrik görnüşli nusgalar özgördi.
bu halynyň türki halysydygyny subut edýär. Halyda yerleşdirilen atly isgerler, taýgaklar, grifonlar we merkezdäki dagyşlaryň yerleşdiriliş tertibi barada anykdan aýdyň beýan edilýär. Şonuň üçin bizi merkezi 24'e bölünen bölükde dört başyna almy çeşmelerde lotus gülüni meňzeýär diýip atlandyrylan 4 sany gunçanyň şekli bar. Şol gunçalaryň her birinde 2 jübit gönçedikler bar. Goşmagyň her burçunda kebelegiň ganatyny ýada salýan
denilýän Iqbal runasy. Anam atlandyrylýan bir nişan bar. Kenneth Meadows'un Magi Rune adly kitabynda bu barada şeýle düşündürüş berilýär. Bu erkin runy ruhy dünýädäki güýji hem de düzgün tertibi alamatlandyrýar. Kä halatlarda Iqbal diýip atlandyrylýar. Emma ol ondan başga da bir näçe many mazmuny iýedir. Bu öňünden aňladyp bolmaýan hakykatyň döremegine goýulan binýatdyr. Diagramma, manogramma we şu kysymly nişanlar bilen many aňladylýan alymlarda tegeliklige ýene-de türlü manylaryň berilýändigine duşmak bolýar. Tegeliklik türkmenleriň durmuşynda ulanýan zatlarda da saklanyp galandygyny ýatlamak gerek. Ýenalary netlenip ýasalan şaýseplerde guppa, gulýaka, appasy, erkek adamlary netlenip ýasalan şaýseplerde bäzwen, toku, atlara netlenip ýasalan şaýlarda göğüswen tegelek görnüşindedir. Şeýle hem türkmenleriň söwüş galkanlary hem tegelekdir. Egin eşik bäwatda aýdylanyp türkmenleriň oturumly yer ýurt aýratynlygyna görä nagşlamak usuly aýry-aýry bolsa da oglany we gyýdan etläp tikilen takyalar tegelek görnüşinde bolupdyr. We kädirkem şo görnüş saklanyp galypdyr. Bu misaly erkek adamlaryň telpekleriniň we aýal böwrükleriniň lepesiniň tegelek görnüşdigini hem goşmak bolar. Bu misal hojalykda ulanýan zatlar bilen hem uzaltmak bolardy.
maglumat berilýär. Grifon Nüfki ilkinç hayvan şeklidir. Onun kellesi bilen qanaty burgudunky, bedeni ýolbarsyňky we guyrugy ýylanyňky bolmak bilen bu haywanlary özüne birikdirýär. Grifon ilkinji nobatda goraýjy tumar hükmüne kabul edilipdir. Şonuň üçin dürli döwürlerde köp sanly ýurtlaryň tuguralaryny beräpdir. Grifon ýurdu behimdarlyk bilen dolandyrmagy ýa-da gödökçilik etmegi, durnukkullygy birleşdirilen jandarlaryň güýçi hükmüne kabul edilipdir. Grifon ýagdaýa tiz göz ýetirmäge, dogry we maksady okdunly hereket etmäge, paýfatly hemde ak ýürekli ýolbaşçylyk etmäge kömek edýär diýen inançlar bolupdyr. Ilmi çeşmelerde grifonlaryň görnüşleri, ulanlan ýerleri barada dürli maglumatlara duşmak bolýar. Olaryň birine bu aýylganç haywanyň altyn gorugçy hasaplanyny bellenýär. Käbir maglumatlarda bolsa olaryň daglarda hazyny goruýjy hasaplanýanlygy bellenýär. Grekleriň düşünjesine göre onuň sesi gulleri sollurýar, ot çöpler gowradýar. Grifon atlaryň ganym düşman hasap edilýänken bolsa onuň aňyrsy atlaryň tohumyndan hasaplanýar. Şeýlede grifon ýa-da griffin, grekçe grops, latinçe gropus sözünden gelip çykýar. Grop sözüniň başga-da bir grek sözi bolan grupos, ýagny küýkü, gyşyk sözi bilen bagly bolmagy mümkin diýen çaklamalar hem bar. Esasy görkezjisi güýç akyl paýhasdan peýdalanmak. Türkmen kowmlarynyň hal naqşlaryna geometrik naqşlaryň mahsus bolmagynyň aňyrsyna naqşlaryň gadymy çyzyklar arkaly aňladylýan diliň piktogramma, ideogramma, şine we run nişanlaryň esasyna döredilen barada hakykat ýatýar. Ondan başga-da türkmen hemde türk halklaryň hallaryna mahsus bolan bir aýratçylyk merkezi naqşlar bilen gara naqşlarynyň arasyny hemde gara naqşlarynyň da her setiriniň arasyny bir jübüt gara, bir jübüt gyzyl, bir jübüt alaja, ýene gyzyl gara zolok bilen bölünmegdir. Bu stil bir seretsem bir naqşy beýleki bir naqşdan aýyl-saýl etmek, arasyny bölmek üçin ulanylýan ýaly bolup görünýär. Beýlek milletleriň hal naqşlarynyň yerleşdiriş usulyna hem merkez bilen gara naqşlaryň arasyny bölmek usuly bardyr. Emma olarda köplenç bir renkli geçirilýän zoloklar bilen bölmek usuly mahsusdur. Alagorda türkmenleriň el işleriniň hemmesine diýen ýaly salynýan akly garaly naqş. Ayal eşiklerine salnanyna ýaşyl sapakdan inçerek ýüp ýyşilip üstünden ak sapak bilen berkidilýär we şunlukda aly görnüşe getirilýär. Munda ak gara çyzmak gezekleşip gelýär. Halyda ak we gara ýüpler gezekleşdirilip çitilýär. Keçede bolsa ak gara ýüňler gezekleşdirilip ýa-da toglanyp basylýar. Muňa alaja hem diýilýär. Kenneth Meadows'un Magic Rune adly kitabyna beýik ýokluk barada şeýle düşündirilýär. Dünýädäki ähli pelsepiler, ähli barlyk beýik ýoklukdan emele gelýär diýen pikir tasdiqlaýar. Nokot ýa-da tegelek gowrum bilen şekillendirilýän beýik ýoklugyň hiç bir hili sudury hem hiç hili ölçegi hem ýok. Beýik ýokluk ýa-ni nokot ýüze çykyp biljek millionlarça mümkinçilikler özüne jemleýär. Şeýlelikde ol ýagny nokot ruhyň bilmeçber, egsilmez, entek hiç hili sypatlanmadyk gudratdygyny aňladýar. Bizim pikirmeçe bu nokot insanyň, haýwanyň we ot çöpleriň ýagny barlykda köpelmek kuýu bolan tohumly sypatlandyrýar. Alagordoň ýa-da alajanyň iki tarapyndan geçýän zolgaýma barada şular aýdyp bolar. 9 ölçegiň birincisi öz menligini synlamak, sazlaşykly hereket hemde onuň şoklasyny emele getirýär. Şonuň netijesinde men mara urilýär. Bu ahwal iň we boy ölçegleri bolmadyk kese çyzyk arkaly şekillendirilýär. Bu ruhyň birinji ölçegi. Şeýlelikde bir tarapdan Padryk tepesinden tapylan bu halynyň bir renkli zoloklary we alajalary türkmen haly we el işleriniň naqşlarynyň salnyş usulyny gaýtalaýanlygyny görkezýär. Ýa-da tersine Padryk halysynyň alaja we türkmenleriň atlandyrylşy ýaly zolgaýmany häzirki günlerimizde çenli ýoýulman saklanyp galypdyr. İkinji tarapdan hem zolgaýmadyr ak
nokot bilen gara nokodyň dörediýän alajan aşlarynyň hasabynyň ören bimeçwerdigi aýan bolýar. Zolgaýma ruhyň ölçegi alaja bolsa ýokdan bar bolmagy, tümlük bilen nury, ömür bilen ölümi we bize entek açylmadyk sırlaryň bir näçesini özüne jemleýär. Halydaky 3-nji aýlawda saýgaklar ýerleşdirilen ýazgy Olja Süleýmanowyň Az-Iyya adly kitabynaky Şumernama ady bilen berilen bölümindäki 60 söziň tertip boýunça 33-njisi Şumer dilinde amaran, gudratly haýwan, ilahydan inen tanajyk, türkü dilinde maran, maral goýun, tegmilli maral, saýgak, ilahy janna diýen manyny aňladýandygy aýdylýar. Şamanlaryň tejribesi adly kitapda bolsa saýgak möhüm dostluk hemde hyzmatdaşlyk, jemgyýetde ýa-da topara degişli bolan birlik duýgusyny aňladýar. Ol zerur bolan özara gatnaşygy görkezýär. Ol adatça mertligi we ak göwnülligi gollaýar. Esasy görkezjisi berkemek we täzelenmek. Saýgaklaryň sany bilen merkeze ýerleşdirilen gölleriň sanynyň deň bolmagy, ýagny ikisiniň de 24 bolmagy, Oğul kowmynyň hemişe dostlukly, ak göwnü gatnaşykda mertlik hemde agdy birlikde bolmagy wesiýet edýän, pähmi aňladýan diýen netije gelip çykýar. Halyda saýgaklaryň daşyndan 69 sany göl aýlanat. Ondan soňra atly eskerleriň 28-si saýgaklaryň bakyp duran tarapynyň garşysyna baktyrylyp dokulan. Şamanlaryň tejribesi adly kitapda atlar barada şeýle maglumat berilýär. At adamyň ýakyn ýoldaşy, haýwanat dünýäsiniň şahsy hasaplanýar. Ol çapyklylaryň uzak ýoluny gysgaldýar. Adamlar bilen ara gatnaşyk etmäge mümkinçiligi giňeldýär. At syýasatda bolanda da adamlaryň agyr ýüküni çekmäge we agyr zähmet bilen bagly beýleki işlerde peýdalanypdyr. At şamanlarda o dünýä akly ýetirmek we zemin çuňlugynyň sırlaryny araşmaga kömek edipdir. At iwerlerini gowşurmak, akly ýetirmekligiň gapysyny açýan güýji özünde saklaýar. Ol häkimlik getirýän güýji hemde jogapkärçiligi birleşdirýär. Kynçylykda onu peýdalanmak möhüm bolup durýar. At bilimlilik we paýhasyllyk bilen aýratyn ara baglanşygy özüne saklaýar. Esasy görkezjisi ara baglanşyk. Hadyrykdan tapylan 2500 ýaşlan bu halynyň haýsy maksat bilen döredilendigini düşünmek, onuň sinalaryna singdirilen ahwallar ýakynan tanamak üçin aktarylan alymy çeşmeler biri hala atly nepis sunutyň sirli dünýäsine hasam ısınışdyrdy. Hala çytylan islenlik nagşyň aňladýan manasyna düşünenimdäki ahwaly beýan etmäge, deňeşdirmäge söz baýlygym ýetmeýär. Her bir täze açylan sır milli sungatymyzyň altyn hazinasyna goşulan ýene bir göwür daşy bolup kalbyna şokla saçyp baýadýar. Şol baýlyk bolsa nişanlar arkaly many bermek alymyň ýene bir baskançyk çuňlugyna alyp gidýär. Netijede bolsa ille dokulan çitme hal dünýäsine ardyly orny eýeleýän bu gadymy türkmen halsynyň özüne saklaýan wesiýetleri, arzulary, ruh anançlary, türkmenleriň şeýlede türk gowumlarynyň gadymy atalarysy bilen aralykda duran sarsma ara baglanşyk saklaýan sütün misallar. Belki şonuň üçin dünýäniň halçylary bu gadymy halynyň şeklini gaýta-gaýta dokuýandyrlar. Şol dokulan hallaryň içinde belli hal suratkeşi Türkmenistanyň halk suratkeşi Ada Gutluýewiň döreden haly eserleri beýlek milletleriň wekilleriniň döreden padryk haly eserlerinden nepislik bilenle, renk sarlaşmakdaky ustadlygy bilenle o hala has ýakyndyr. Şeýle hem Ada Gutluýew padryk halyny türkmeniň şu güni bilen baglanşdyrýan haly eserleriniň de bir näçesini döretdi. Diýmek, asyrlaryň aňyrsyna galan peder wesiýetleri,
türkmen ruhuny täze rowuşda ýaşamagyny dowam edýär. Türkmen halkynyň nefisligi, ylaki ýazgylary dowam bolýar.